işlendirin mailnamasını tügölür. Her gün bir iş etýär, ondan meňze utup berýär. Kim köp utup galansa, ondan ýylyna näme etýär? Men Saparova Altyn Aşkyba şäherindäki 25-nji çağlar bagçabanyň terbiýetçisi. Men Gurban Sultan Mehmedowa 78-nji çağlar bagçabanyň terbiýetçisi. Bu terbiýetçiler çağlara terbiýe berenlerine meýilnama düzüp hereket edýärler. Bulam olaryň işini has ýeňilleşdirýär. Edilşoň ýaly en atalaram howa şertleriniň üýtgemi bilen baglykda öýde geçirýän wagtlaryny meýilnama düzüp has netijeli geçirip bilerler. Hormatly ata-eneler, özüňiz we çağlaryňyz üçin wagtyňyzy peýdal ullanmak maksady bilen ýygyderli meýilnama düzüň. Arasyna çağlaryňyz bilen wagt geçirer ýaly, dinç alar ýaly boş wagt hem goýuň. Bu çağlaryňyzyň size ýakyn bolmagyna hem-de özlerini oňaýly duýmagyna gowy täsir eder. Öýüň işlerini körpelere ýürütip bölüp paýlat bermek üçin çağalara ýürütip hersine öýüň işini ananyp enatalar işleri bölüp berenne olaryň çalty höwetli ýerine ýetirmegine däkme täwir höwetiniň artmagyna özüne bolan anamynyň artmagyna oňaýly täsirini ýetirýär. Ne arasyna ýürütip dinjalmak üçin boş wagtlar goýmaly. Buna bulan bolsa körpeleň bir wagtyny gowy geçirmegine ýa-da özüniň halyan kitaplaryny okumaga halyan bir teleýaýlymlarda berilen ýürütip çağalar üçin berilen gepleşiklere tomaşa etmegine ertekli kitaplar okumaga, kompýuterda dürli özüniň gowy datlar bilen meşgul bolmaga, ýöre surat çekmäge ýa-da el işleri bilen meşgul bolmagyna hasam bir uly täsirini ýetirýär. Çağalaň bir hasam bir ötüşine-de aň düşünjesiniň bir kämilleşmegine de özüniň oňaýly täsirini ýetirýär. Çağalar öz öňüne goýýan maksatlaryna ýetmegi halýarlar. Çağalaryň özleri hem size meýilnama düzmege we oňa ýerine ýetirmege kömek edip bilerler. Sebäbi çağalar öz öňlerine goýan maksatlaryny ýerine ýetirmegi halaýarlar. Bulan bolsa körpeleriň öz halaýan zatlaryny ýerine ýetirip ondan lezzet almagyna bir höweslenmegine, kämil ösmegine oňaýly täsirini ýetirýär, gowy täsir edýär. Meýilnamaňyzy sport şäherlerine ornaşdyryň. Meýilnamaňyzy ýürütip sport şäherlerini hem ornaşdyryň. Bu bolsa gaýgy-gussadan uzak bolmaga hem-de çenden aşy energiýeli çağalaryň rahat bolmagyna getirer. Ne mysal üçin häzirki döwürde ýurdumyzda, ne paýtagtymyzda hem ýerde mehriban arkadamyň taýsa tagalalar netijesinde ähli sportyň ugurlary bilen, durly ugurlar bilen meşgul bolmak üçin sport mektepleri hem-de sport meýdançalary ýürütip gurun olan halkyň hyzmatyna muňa bolsa ähli maşgaladaky ötüp gelýän ýaş nesillerimiz, oglanlar hem-de gyzjagazlar özleriň saýlaýan ugurlary, sportyň durly görnüşleri bilen öz saýlan görnüşlerle meşgul bolmaga doly mümkinçilikleri bar. Muňa bolsa enatalar ýakyndan goldaw berip, özüniň körpeleriniň, çağaçyklarynyň saýlan ugurlary boýunça şo sport mekteplerine gatnaýarlar. Şolaryň sport gurnaklaryna gatnadyp, olaryň bir geljekde sagdan berk bedenli, kämil şahsiýet bolup ýetişmegine özüniň oňaýly täsirini ýetirmäge uly goldawçy, kömekçi bolup bilýärler. Çağalaryňyza kiçilikden arastaçylyk düzgünlerini öwrediň. Çağalaryňyzy durly ketellerden goramak maksady bilen beýleki raýatlar bilen araçagy taklamagy öwrediň.
Ne misal üçün köpçülük yerlerine gidilence şäherimiň durly yerlerine gidilence çıkylanna ýa-da köpçülük yerlerine bolnanna neme awtobuslarda ýörüte agady burun örtüklerini dakynmagy ýa bolmasa howply araçagy 2 metrden az bolmadyk aralygy saklamagy çağalaryňa da öwredin. Bolca öğrende indi var ki Elini yuwmagy ýerine getiriň. el yuwmak endi getiriňizde 20 sekunddan az bolmadyk aýdym goşgy aýtdyryň. Aýdymyň goşgynyň hereketlerini öwrediň. Misal üçin, erki ýaşly çağalara ellermidi ýuwalyň, arasaja bolalyň ýaly gysgat eterli goşgynyň üstü bilen ellerini ýudurmagy höweslendirip bilersiňiz. Hemem ýygydan ellerini ýuwanna olaryň berekelatyny ýetirip durun. Yüzüňe näçe ad el degirteň şonça köp utuk gadanlarsyň ýaly oýunlary oýnamagy tinanstyryň. Şeýle bolanna körpeler elini ýüzüni ellemekden gaça durup köp utuk gadanmagy çalşarar. Bolan bolsa ösüp gelýän ýaş nesillerimiň arasaçylyk düdüglerini, gadalaryny doly berja etmegine hem olaryň tagdyny ösmegine hat oňaýly täsirini ýetirer. Çağalar özünden ullaryň edýän hereketlerini gaýtalaýanlyklaryny unutma. Eger siz çağalar bilen öwredýän zatlaryňyzy bilelikde ýerine ýetirseňiz, arasaçylyk saglyk düzgünlerini berja etseňiz, beýleki adamlar bilen syla hormatly gatnaşyk saklasaňyz, hassa we maýyp adamlara kömek etseňiz, çağalaryňyza görelle bolarsyňyz, olar sizden öwrener we nusgalar. Kömege mätäç adamlara kömek etseňiz, hassalara, maýyplara kömek etseňiz, ýanyňyzda şo çağalaryň sizden görüp öwrener, nusgalar. Geljekde olaram bir hakyky türkmene mahsus bolan häsiýetli, hoş niýetli, töwerendäklerine hoş niýetli gatnaşykda bolup, hemme taraplaryň kämil nesiller bolup ýetişerler. Alim bolmak mansat, adam bolmak kyn. Onuň üçin meň pikirim boýunça masalada ahlak terbiýe, moral ahlak terbiýe ünsürmegi ýatdan çykarmaly, ol terbiýanyň naýwasy bolmaly.